Salamalik edi vatandaşlar. Biz size can sağlığını, yurt parahatçılığını, öýleriňizde şadiýan çağlaryň gülük sesleriniň, mährem menelerimizin hügüt seslerini ýaňlantyrman dile edýäris. Sonodymyzyň haqqy onary, berkarar döwletimiziň bagşyar törün peşkeş beren, hormatly prezidentimiz elimde meşleriniň şol bolmagyny dile edip, hormatly prezidentimiziň ýyly döwlet geler bolsa atly kitaby esasynda taýýarlanýan, Ussat halipalarymyň durmuşyndan söz açýan, ýyly döwlet geler bolsa atly aýdym saatly söhbetli gepleşigimiziň täze sanyna seretmäge çagyrýarys. Göroglyny gyratyna minniren, polotdun sowudun geýdiren bagşy, aýdym kıssa bilen gandyran, özüni iline söýdüren bagşy. Kim var tanamayar Mustak Aýmedy, ol kimin kalbyna mehr çaýmady, aýdymyn ýapynyp türkmen ýaýlasy, aşyk aýdyň pire uýduran bagşy. Edize onlar bizim şu günkü ýyly döwlet geler bolsa adly gepleşigimizde haýsy Ussat halipa hakyna söz açyljagyny eýýämsiz aňyny bolsaňyz gerek. Lewap welaýatynda ýaşap geçen Ussat halipa bagşymyz Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Mustak Aýmedow hakyna bolar. Edize onlar bizim şu günkü gepleşigimizden daşlaşma. Mehriban onlar biz şu günkü gepleşigimiziň mihmanlary bilen sizi tanış edýäris. Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäheriniň ikinci çağlar Sunat Mektebi'nin muallimi, adağdalan Ussat halipamızın aktığı Umid Mustakow. Yine de adağdalan Ussat halipamızın aktığı Atamrad Etrağı'nın medeniyet bölümünün işgari Ağa Mehmet Mustakow. Lewap vilayetinin Atamrad Etrağı'nın bağışlar öyünün yol başçısı, Türkmenistan'ın at kazanan bağışçısı Rozi Muhammediyev. Lewap vilayetinin Sakar Etrağı'nın bağışlar öyünün yol başçısı, Türkmenistan'ın at kazanan bağışçısı Ören Atakow. Şeýlede Ussat halipamızın şägirdi Batır Ödäýew. Lewap vilayet Ýürüýte Sunat Mektebi'nin muallimleri, Türkmenistanyň halk bagşy Gurbanurdy Öwezov. Şeýlede adagdalan Sunat Mektebiň muallimi Mehrem Jumayew. Halaja etrawynyň bagşylar öýüniň bagşysy Beýimrat Sabyrow. Mehriban oňlar biziň şu günkü Ussat halipalarymyň durmuşyndan söz açýan ýyly döwlet geler bolsa atly gepleşigimizde ýerine ýetiriljek bir näçe aýdymlara sadanlarly etjek sadanyny ýigdimiz. Lewap vilayet Ýürüýte Sunat Mektebi'nin muallimi Timur Atakow. Hormatly mihmanlar, gepleşigimizde siz hoş gördük. Gepleşigimiziň başyny Umid halipanyň ömür dörejilik dogrusyna gepleşigimiz bilen başlap. Atam Mustak Aýmedow şu 1910-njy ýylda Hojamady etrawynyň burdalyk obasynda dünýäge inipdir. Ol sağalykdan aýdym sada ulu höwesi bolup, şol obada Garabağ diýen adam ilkinji oňy tutar, tutturupdyr. Ondan soňra Hotçy bagşydan tälim alypdyr. Welaýatymyzda belli halipalar, bagşylar bilen ýakyn ara gatnaşykda bolup, Öwliýaguly bagşy bilen Öwliýaguly bagşydan köp zatlar öwrenipdir. Haqqy bagşydan öýdi bilen heserdeş bagşylar ne Jumabellik daglar bilen Tawakkul Qur'an ýazyp içkin gatnaşykda bolupdyrlar. Ussat halipamyzyň tirme aýdymlar bilen birlikde destançylyk sunatynyň başy çykypdyr diýip halk arasynda aýdylan sözler bar. Şolar dogrusyna söhbetleşigime dowam etsek. Şu men kakam Allah berdi Mustakow bagşy, o da bagşy şol atamdan köp zatlar öwrenipdir. Şu gurrun berýärdi. Şol bir görogly, esasy görogly şadetsanyň köp şahalaryny aýdar ekende desan. Bu kempir şahasy göroglyň öýlenişini bedirgen harman däli, ýene de bir kısan şahalaryny şu öwede getiren şol şahalaryny ýerine ýetiripdir. Fırın elinden gelen canlarım, haber verin bizim eyler aman mı? Sayasına gündüz mevera bağlarım, tabi ter ağaç
açılan yare güller aman mı? Hiç peyda görmedim yara, yar yara, yaşnalı biliştim. Aman horlu gördüm yara, yar yara, doğunu kardeştim. Altısı yardandır gel, altısı yakıştın. 12 ayda gelin yare yıllar aman mı? Kanatım yok kayıp gel kayıp Osman'a bir daharım bulmadı yare çaydan sıkmalı. Hemra aydar sermes yar kolu Osman'a yürlü kazan inse bildir aman mı? Agele aman mı? Eyle aman mı? Köp ýyllaryň dowamında çeken zähmeti gözüňe tutulup, oşa bagşçylygyň är tary ýolundan aňyrdan gelýän ulakyn ýolun birde är tary ýol. Şo ýol özüniň mahmal sesi bilen taraşlap, özü ýol goýup, köp ýyl aýdymlykda halkyna hyzmat edenligi üçin Türkmenistanyň Atgadanyň bagşçysy diýen at takyldy. Aýdymlykda soňatymyň hak howandary Mehriban arkadaşymyz Halipalamyzy tirsegine galdyryp şeýle hormat goýanlygy üçin, bizim üçin şeýle işlemäne, döretmäne, şert döretip berýänligi üçin Mehriban arkadaşymyza ulukyn sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiziň tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Türkmen halkı arkadan kaynadı, her kara devletim o bahtiyarıp dövdü. Türkmenim avrayı dünyaya yayradı, her kara devletim o bahtiyarıp dövdü. Türkmen halkı arkadan baş edip, atababalarının ruhun şad edip, Pırağın ruhuna güven gezledip, her karar devletin o bahtiyarın gümrü. Türkmen halkının hondarı tenatı, Türkmen halkının hondarı tenatı, unut ilim dillerinin tenatı, arkadan vurup gelen günatı, her karar devletin o bahtiyarıp dövdü. Bahtiyarlık gönlüm azat muhtaçyar, kıllar güneş olup böyle yol açyar. Arzularımın hakikata ulaşyar, her karar devletim o bahtiyarlık gönlüm. Arzularımın hakikata ulaşyar, her karar devletim
mehriban ineşler halipa şagird halipa ägirt diýilşi ýaly söhbetleşigimiň dowamyny Ustad halipamyzyň şagirdi Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Rozi Muhammediýew geçýär. Rozi aga sizem biziň Ustad halipamyz hakynda söhbetleşigimizi dowam etseňiz. Ustad halipamyz Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Mustafa Ahmedow ol jana lezzet berýän duru owad bilen aýan aýdymlary baldan dağıtlı, birbirinin süyücü tağlar çalıp, birbirinin gıdıklı destanları aydıp, bütün halkımızın yüreklerinde bir ornaşan Halipa Ustad Bagşymyz Mustafa Ahmedow. Mustafa Ahmedow ol hem halipalı hem köp şagirtli bagşydyr. Ustad Halipa Mustafa Ahmedow şagirt durmak maňa müýessir etdi. Edewon aklı hiç bilmir gilgida bir hepilla gayrattan. Enalın tıllakı müsüdendir gilgida bir hepilla gayrattan. Ay kararsın her yan bakıp gilgida dayağın iradeti. Edir yayın illerden döküp gilgida bir hepilla gayrattan. Mustafa Ahmedow öýdi uly Ustad Halipa Bagşy bolsa da ol öz gaty küçük öňlü adamdy. Ol märeka baranda aýdymsat edende halkyň şonu diňläp oturan adamlaryň isteklerini odaly bilen şonu göz tutup ýerine ýetirerdi. Destan aýtmaly bolanda bütün märeka masaga salardy. O ana indi onda men haýsy destany aýdyp bereýin diýerdi. Onuň märeke ahir bir karara gelerdi. Märeke diýenim näme? Dürlü her kim bir zat isleýär. O biri harman däli şakatyny isleýär, biri kempir şakatyny isleýär, biri öz öýlünün şakatyny isleýär. Garaz ahir bir karara gelip ondan soň şol destany buyururdular. Onu uly zehin singdirip peypon aýdyp bererdi. Eger gerek bolsa bir destan dälde yeni ýerinden hatar edip daň atynça ol destan aýdy bererdi. Şunuň ýaly adamlaryň göwnüni awlap bilýän, olaryň isleglerini kanaatlandyryp bilýän Ustad Halipa Bagşydy. Hormatly arkadaky prezidentimiz bagşylar hakynda uly alad edýär. Bagşçylyk ol Türkmeniň gadymiyetinden gelýän bir bagşçylyk sunwatyny ulutarpa goýar, onu ösdürmek üçin, onu kämilleşdirmek üçin hemişe uly aladalar edýär. Hormatly prezidentimiziň ömrü uzak bolsun. Belent başı aman bolsun. Ýyly döwlet gelir bolsa bagşy bilen ozon geler diýilşi ýaly. Dünýäde ýagşylaryň assas hökümetiniň eýtiljek gumany bolmaz. Aýdymsa dinlemek, oňa hormat goýmak türkmen halkynyň gadymdan bäri dowam edip gelýän däp destury. Ol ýörelge asarlar arka atyp, häzirem dowam edip gelýär. Gowy zadyň ömrü hemişe uzak bolýar. Ol her hili ýagdaýlarda da özüni gorap, halk bilen bile ýaşap ýör. Aýdymsa adam şol gowlaryň biri. Dünýäniň zynaty görkü, dünýäniň iň gowy nişanlarynyň biri. Ol şartlygyň, şagalagyň ýarany, ruhy dünýäniň bedegi. Türkmeniň geçmişi, şuny, ertiri, geljegi aýdymsa bilen tutuşlugyny okutuşup gidýär. Babagambar aşyk aýdym ýaly sadymyň uly pirler hakdaky, olaryň sunwaty baradaky söhbetleriň, uly kütlemlerim äpet ummanyň törüni mesken tutup ýatyr. Könüsi bolmadyň täzesi bolmady diýilşi ýaly.
Sasın otumuzun asırların dowamyna ulaşılan ýollaryny izlap, oňa ser salsan. Genji hadynamyza öwürlük giden meşhur halipalarymyzyň dünýä iýinleren aýdym sazlarynyň bize gelip ýeten nusgalarynyň bolmagy gonuşlapdyr. Ol pajarlap ösýän sazymyzyň dowamly gadamynyň äççek, kültürlüjek mendilleriniň känini ýaşar edýär. Sasyn otumyzyň aňysyny gadymetden alyp gaýdýanlygy üçin başy belent halkymyzyň geçmişi, taryhymyzyň saralgan sahypalaryny awtaryp, halkyn başyndan geçen wakalaryny edil jemşidiň jamyna fereden ýaly görüp otyr. Sazymyzyň gara däli göklüň, kör gojaly, hiley wagşy, ala wagşy, oglum wagşy, şukur wagşy, far wagşy ýaly halypalary bol. Olaryň sunwatynyň dünýädäki güýçleriň hemmesinden belent dewi tötenleýin waka därler. Ol her nenen güýçleri boyun eýmeýän uly bir kudratdyr. İlk awşam şu bilä uklanan sağ, goý seni ýene saba bilen goýarsyň. Güneşli ülkämiziň asudalygynyň, şat durmuşynyň, ýagty ertiriniň heňini çalyp goýarsyň. Şerin mukamyň ol berýän lezzetini özünden başga zat asla berip bilmez. Ýatlalyň halipa Mustak Aýmedy, zihini bendeýler kändir muştagy. Şeýle Usat halipamyzyň muştagy bolup, häzirki wagtda Lewap welaýatynyň Ýürüýte Sunwat Mektebiniň muallimi Usat halipamyz Gurban Nurdy öwez bilen söhbetleşdigimiz dowam edýär. Mehribanym gahryma arkadamyň parasatly syýasat esasynda o bedewady bilen belentliklerden barýan Mehriban diýarymyzda, Güneşli diýarymyzda her bir güni toy bayramy beslenen. Ene bizem şu gün biziň Lewap welaýatymyzda biziň iň bir saýrakdyrly, mahmul awazly bagşymyz Türkmenistanyň atgyny başçy Mustafa Aýmedow hakynda döredýijilik gepleşiginde otyr. Mustafa Aýmedow halipamyz özüniň şirin lawzly we besaýdan gelen mehirli, ýakymly özüniň owazy bilen bütün Türkmene özüne bendetdi. Ata-baba gelen Mustafa Aýmedow halipanyň halipalary bar. Ene ýanky Ustagara, Garabagşy, Hotçubagşy, Hakybagşy, Öwliýagly bagşy, Hatam bagşy, ýaly Sümägül bagşy ýaly şol ul halipalaryň ýylyny dowam etdirdi. Şol şahan dowam etdirip ýöne şol şahan içinde de özü şaha aýryp çykyp, özüne Mustafa Aýmedowyň ýoly, Mustafa Aýmedowyň ugry, şoň lawzy, şonuň hörpi diýdirip bütün Türkmen halkymyza ýol goýup gitdi. Ene bizem şu oturan adamlar bolup şonuň ýoluny dowam etdirdiler. Usat halipamyzyň o zihiniň mewjudyny wagtynda soň ýanda güýçli gyjaksam gerekde. Soň ýanda güýçli gyjakçy sazandarlyk etdi oňa o Magtum Akyp, Awdy Kese döwletip ol hem dutar ustasty hem sazandaty dutar sazan hem gyjakçy ödem gaty ýeti zihini adamty. Bir näçe halipa gyjakçylar soň ýanda sazandarlyk etdiler. Görä ol şahadatlarymyzdan aýdyn 4 şahasyny aýdardy, 4-5 şahasyny aýdardy. Soňam ýeni bir zadyny ýerlemaly şol göregliň iň soňky garrylygyndaky şahasyny bagşylar hemmesi öwrenerdi ýöne aýtmaldy. Ýöne şonuň haýsy bagşynyň şol şahasyny bilmek isteseň şonuň terimi aýdýan aýdymlaryna dinleseň şol bagşynyň aýdýan şol şahasy gelip ýüze çykýar. Ene şonda şol geldiňmi, jan peri, ozaň ýanky 15 medal kaptagyna çykamda dip ýanky aýdýan aýdymlary şol göregliň şol garryn çagyndaky şahasyndan Mustafa Aýmedowyň halipamyzyň şol şahany bütünlüğini, dolulugyny bilýänligine men güwätip, şoň hemme goşgulary ýam Mustafanyň terimi aýdymlarynyň içinde bar.
Mustafa'nın sazı barada hiç gurrun etmedik. Men Mustafa'nın elinden tälim almak maňa meser etmedi. Men ýaşyr akdyrynda Ýunusyň ogly Ulu Halipa Bagşym sazynda bolup ýetişdi. Allah berdi Mustafa. Men soň elinden tälim aldım. Halipanyň gen rowaýatly sazlary bar eken ýa gelin ýöreýiş. O soň çekiş tolduran ýanky lewap goňurbaşy, ürgen zıragy, o soň 3 gelin salam diýip 3 bölümlü ulusal destan sazlary barty. Soňsal ýanky sazlarynyň destany barty rowaýaty. Ine şu zatlary Mustafa köp aýdardy. Azadyk, gysajyk rowaýat bilen gaptanyň sazy gysajyk rowaýaty, bir aýdym gaptanyň gysajyk rowaýaty şeýdip aýdardy. Bütün mereken ankydan oturar ekeni. Men kakam hakykatı ılımly soň sazyň aýdym sazyň Mustafa hemişe ýygyna düşýän ýere gitdi. Ýozum şol gaty söýüp dinleýän adam da Halipanyň ýoly bize ebediýlik galdy. Biziň soň ýören ýolundan ýöremegimiz ol biziň üçin ulbaq. Soň aýdan zatlary, aýdan rowaýatlary, aýdan destanlary biziň üçin tarih hem gelecek. Men şol Mustafa Ahmet bu ýolundan aýdym özüm gaty soňa buýsanýan aýdanyma. Atybawa Türkmen bagşylyk sumatynyň ertary ýolu bar. Ene soňa ol aňyrdan gelen kökol öwliýaly bagşy, gotçu bagşy, ertary bagşy Usta Batyr ogly, döwlet bagşy Erdana, döwlet gotda, o aly göz bagşy, durdu bagşy, pir kör, pir nazar ýa-da kırkar bagşy diýip ägurtly ul ýol da gelýän. Yani şol Mustafa Ahmetowem şondan özüne bir şaha aýryp çykyp, özüne bir ýol ýasap, ýöne şu ýoluň içinde bir şaha aýryp, ulakan şaha aýryp saýasynda saýlamak mümkinçiligini öğretdi de. Ene bizim şu oturan bagçylar bolup, bizim şol Mustafa Halipanyň ekkiden taratynyň bir miweleri. Azat durmuşda ýaşadýan. Bize şu bagty beren, şu döwletimiz beren, gahrman hem mähriman arkadaşymyň ýaşy uzak bolsun, jan sag bolsun, bilent bolsun, aman bolsun. Aferin döneyin çanvil hani, benim bağlam benim bağlam değil midir, bulayım değil midir ey?
Bir yıl bollay çektim dağı hicranıya, senin balan benim balam del midir, uzim del midir ey? Bir yıl bollay görünümünüm hor olli, gele hor olli ey. Ağlay ağlay ciğer bağrım kör olli ey. Özana tam dip hovanlar olli, gele gel olli ey. Senin balan benim balam gelmedir ey. Usanma sözüne mızırına mardin, ya gelhena mardin, gelhena mardin, hizmetinde bolul boççu etmerdin. Özan olmasa tozor tüyürdün ey, senin balan benim balam gelmidir. Gel hem aylım gel, sonra boynuyum gel. Ağır yiğidim men almana çakladı, gele çakladı ey. Özana tam deyip yurdun sakladı ey. Ay merdeken eyhiyem doğdun hakladı, gele hakladı ey. Senin balan benim balam gelmedir ey. Ah hiç tadım yetmedi gelecek para, gelecek para ey. Ağlay ağlay ciğer bağrım ket para. Şuna maydın hağı Yunus biçere, senin balan benim balam gel midir? Gel himalım gel, sonu boynum gel. Va şunu maydın hağı Yunus biçere, senin balan benim balam gel midir? Onu boyluyum gel, gel amanım gel, yiğitlerin içinde gezelim gel. Hormatly halipalar, hemmemize ma'lum bolýar biziň şu taryhdaky ýygalan ustad halipalarymyz hakynda bir näçe gaziýet, jurnallarda maglumatlar berilýär. Biziň paýdagtymyzda ýerleşýän Oguzhan adyndaky Türkmen kinofilmler birleşigi hem ustad halipalarymyz hakynda bir film düşüren gepleşigimiziň şu ýerine şol kinofilme tamaşa edelim, ýene soň söhbetleşigimiz dowam eder. Lewat sevitlerinin häzirki atly bagşylarynyň ustatlygy bir çene ýeten sadanlanan haýsy biri bilen gurrundaş bolsaňam Mustok bagşyny hormat bilen ýatlaýarlar. Mustok Aýmedow, Ersary ýoly. Olaň öz borçly hürtde aýdan aýdymlary milli bagşyçylyk senedimize bedew berýär. Lewatly bagşylaryň çykyşlaryna üns berseň, Mustok halipaň ýerine ýetirjilik görpüniň täsirini asasan duýmak bolýar. Diýmek, Mustok Aýmedow bagşyçylyk sunuwatymyzda belli ýygyarlydyr. ...1910-njy ýylda Hojamaz etrawynyň
Burdalyk obasyny dünýä inen Mustafa Ahmedowyň gaşyna oturup ilkinji dinleýän bagşy hemde esasy halifasy Kotçu bagşy bolupdyr. Ustadynyň uly toýlary abraýly soğuşuny kän gedek gören Mustafa'm ilhalar bagşy bolup gelýärdi. Yiğit kalgynyňky arzuwynyň murat tapmak üçin gözlegde geden ýaş zehin, sonra öwliýa uly bagşy, Jumaul bagşy ýaly ärsar bagşyçylyk uğrunyň halifalaryndanam köp zatlar öwrenýär. Beýik watançylyk urşunyň allym merdimli söwüşlerine gatnaşyp, sagaman gaýdyp gelen Mustafa Ahmedow ilki Halaj etrawyna daýhançylyk edýär. 1951-nji ýylda bolsa Esenmeňli obasynyň mekdebiň höwüsçüler toporuna ýol başçy bellenýär. Aydymsaz ummanyna barhat şoň aralaşyp, vilayet meçhurlygyny tanaly uğran Mustafa Bagşa 1960-njy ýylda häzirki Atamrad etrawynyň Asanawaga oba medeniýet öýüne dutarçy ýyllaň toporuny döretmek tapşyrylýar. Diňe bir etrapda ýa-da vilayetde däl, eýsem ýurt boýunça geçirilýän çärelere de işen gatnaşan bu topora ömrüniň ahyryna çenli ýol başçylyk edip, zehinli bagşy sadanlaryň bir näçetini sunwat älemine urukdurdy. Geçen asyryň 60-njy ýyllarynyň birinji ýarmyna Mustafa Ahmedowyň hoşowally aýdymlary ýurdumyzda giýinden ýaýrap başlady. Şo döwürde Aşgabada Türkmenistanyň halk artisti Çary Täçmemmedowyň ýol başlygynyň aýdymsal toporuna gelip, halifalar bilen bir näçe günläp işledi. Ustatlaryň ak patasyny alan Mustafa Ahmedowyň demir donly, bayrat, halal bolsun, garasat ýaly aýdymlarynyň sany artyp, soňra 4-5 oýnama ýetdi. Mustafa Bagşyň ýerine ýetirjilik aýratyllygyny dolu görkezýän şol aýdymlaryň has şowly çykanlary bolsa, Türkmen telewizionyasy tarapyndan surata düşürildi. Yüreğimden sazdıra vakti var bileli, vakoda düştüme düştüm ayan samarına, aheylerim Eyleylim memnun diye köllerde gezdi, sürün ferhabisihin dağlarını. Vasıp 7 yılda koştum, vakılarım hep nasip olsun, ahilerim olsun. Lewat sebitlerine zehinli ýaşlaň ýüze çykmagyna Türkmenistanyň at badanan bagşlary Amanly Garjykow, Towakkuly Gurban Niýazow, Juma Wellek fiýaly eginneş kärdeşleri bilen birlikde Mustafa Bagşyňam uly paýy bar. Bu çuluň görellesine erip, Musa Uly Ýazymradow, Haýtly Mämmed Durdiýew, Allah şükür Çaryýew, Seyit Murat Ýazymradow, Gurbanurdy öwüz fiýaly ärsary bagşyçylyk uğrunyň görnükli wekilleri kemale geldi. 1964-nji ýylda Türkmenistanyň at gazanan bagşysy diýen hormatly adam nasip bolan Mustafa Ahmedow 1983-nji ýylyň güýdünde 73 ýaşyna aradan çykdy. Gahrman hem mehran arkadaşymyzyň ýyly döwletgeler bolsa atly azaýyp kitabyny ýurdumyzyň ähli günjeklerinde ýaşaýan, ýaşap geçen ussat bagşylarymyz, bagşylarymyz, tüýdükçilerimiz, ýanyma başlarymyz hakynda
gaty ajaýyp teatrler var. Türkmeniň bagşçylyk ýollary bolan Akal, Damana, Ýomut Gökleň, Salar Saryk, Är Tary, şowdur ýollary bilen birlikde biziň edatyň Amderyanyň iki kenaryna ýaşaýan bağış sağlığındalarının has yörgülü yolu adaplarının bağışçılığın eğer yolu hakkında, onun usatları hakkında giyinçleyin malumatları öyle. Şu kitapta biz ilkinciye eşitlik denyalı şeyle malumatları var. Hurmatlı Prezidentimiz Murat Bağışı Pir hakkında rivayet veripdir. Murat Bağışı Pir edatanım Liyap boylarına aydayan, bağışçılık yollarına aydayan bağışçılığımızın Piri adaplarına ol takminen 16-njy asyrda ýaşap geçeligi hakynda maglumat berilýär. Geçen asyrda ýaşap geçen ulug saatlar adaplanýan Mustafa Aýmedow, Tokul Şukurwan ýazyp, Musa Ýazmyradow, Amanda Garjek hemde beýlikler hakynda da maglumat berilýär. Hormatly Prezidentimiziň biziň milli sunatymyz hakynda şeýle zany koýar, şeýle mehribanlyk bilen aýdýan sözleri getirýän maglumatlary biz çäkil gowandyrdy. Öňden gelýän Murat Bağışı bir ustavatır yankı ertarı bağışı, durdu bağışı, beyliklerin ösürün, kemiliştirin yollarını alıp giden beyliki Türkmenin tayfalarının sonu eyerin bağışılan yolu oldu. Mustafa'nın ol arama aydımları maydan, ortaçı hörtyak aydımları maydan, in çekulu aydımları maydan. Yaş devrinde gati kukurab yene gelindi ve yar, in çekulu aydımları maydan ol Mustafa. Men öýdüme dogry Musaga biziň ýigit döwürlerimizde bardy, ýöne şoňa duşmak meser etmendir. Ýöne aýdymlaryny şu çağa döwürmezde mektep ýyllarynda da gözüm düşdi, Demirdowanly ýaly aýdymlaryny biziň başlarymyzdan, biziň owamyzdaky başlarymyz bar, Jumay berdi, Rol Mehmet Ağa Mehmetov şolar ýerine ýetirýärdi. Rol Mehmet Ağa Mehmetov şol Musagyň ýanyna oturup diňlän eken. Hormatly Prezidentimiň paragatçylyk saady, dostluk, doganlyk saady adlı kitabında da bizim bağışlarımız hakkında katı mekirli sözler var. Aydın sadece bir sunugut değildir diye. Bu diye Allah'ın berin peşkeştir diye de. Bizim milli aydın sadımıza bağışçılık sunugutuna bizim geçmişimizi öğrenmekle ehli mümkünçilikleri dörüden kahraman hem mehriban arkadağımıza tüy yürekten misal olsun aydiyan. Goy onun ömrü uzak olsun, edeni işleri mıdamı uğruna olsun. Başına yağlı yüzlüşte Mucibit başına yağlı yüzlüşte Gözümün uçağındasın gelebilir Kelime gayrı sanıp Kacıdanık düşsen gel Ahtıvanlısın yolundasın gelebilir Feda aydırmışım benim aydırha Feda aydırmışım benim aydırha Nur silahını önüne sayırmış yukarı Kabulurken bakar, bahirat yakın olsun beni kimse değiller min ha gurumlu Aklım gerçek doğdum ey Özüm bir
halifamyň özüniň çalan dutary ene şu dutar, goja dutar, ödem gaty ulokan dutar. Şu bu dutary şu owamyzda, sadamda hem ussa awdy döwlet bilen şol maslahatlaşyp bile ýatapdyrlar. Şuňa ulokan bir dutar ýatap ber, bagşy dutar bolsun pörüňüldäp duran diýip şu atam haýyş etipdir. Soňky maslahatlaşyp şu dutary awdy döwlet ýatapdyr. Şu dutarynda bir ýaşam 70 bar beren dutar da. Men maňa berdiler şu. Menem nire toy gitsem toy bayramçylyklarda da hemme çäräge şu dutary ýanman goýamak elimde ama şu dutar bilen şol ýaşulymyň halifamyň aýdan aýdymlaryny halkymyza ýetirýäs. Dutara şok garaganma da diýipdirler. Şol oň sebäbi şu başda ýasalanda dutar häli renk ak bolýar da tutdan ýasalýar soň salnyp köp wagt üstünden geçen soň şuňa gara renkge giren soň şoňa köp salynan dutara garaganma diýilýär da. Şu dutar halifamyň elmidama ýanynda bolup şol saatlanan gününde elmidama şu dutarym bile şoňlar saatlanan ýakyn sırdaş bolup gelen dutar şu. Köp toy märekeleri gören dutar, ençe toylar towan dutar şu dutar. Şu halifanyň dutaryny çalyp aýdym aýtmak özüme bagyp bilýän, muny gözümden görüjü saklaýarsam, saklarsam nesip bolsa. Nesilden nesile geçirir dowam. Bizim üçin ulokan giň ýol açyp beren hormatly mehriban gahrman arkadagymyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Çıkın geli çıktı şikara Erkincinin avçıkın geli çıktı şikara Özge avıtlimiz gelip pilpetin ağzı Pilpetin ağzı Oturan olsa bilvildara dildari Otoğuyu tanır geli gülfetin ağzı Gülfetin ağzı Ecerin bağlasın gele baktım becertin Ecerinin çağatın gele baktım becertin Yerine şeker gele şerbetler verdin Şerbetler verdin bu yerine şeker şerbetler verdim gel verdin Vatandan el göter ey vay çölpetin ağzı Çölpetin ağzı Vedatının kömlü gele açılar şerdiydim Vedatının kömlü gele açılar şerdiydim Her il gitmedi il derdine yördiydim Bakillarım canı çıkar derdiydim Derdiydim Tehad edin can gelir ey vay alfetin ağzı Alfetin ağzı Ey nefesin sözlüsün gele ulus illerde Elbül şeyda bulur mu şey Tede güllürdü Tede güllürdü Ey atal edgin daha nisretillerdi tillerdi Arif ucun eyler ey vay bal tefin ağzı Bal tefin ağzı Vatal edgin daha nisretillerdi
tillirdi arif hüzün eyler ey vay bal tetin ağzı bal tetin ağzı